Aşgabatyň orta mekdeplerinde bilim resmileri okuwçylara öýlerinde we köçelerde täze bayramyny şowhun bilen bellemezligi tawşyrýarlar. Olar tawşyrygy bozan okuwçylaryň we olaryň enatalarynyň administrativ temmilere sezewar ediljekdigini duýdurýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18 noýabrda paýtagtdan maglumat berdi. Mektep muallimleri okuwçylara täze ýyly goňşulary, dogan garyndaşlary bilen üýüşüp bellemegiň, şatlanmagyň gadagandygyny duýdurýarlar. Olar bu barada bilim ministrliginden ýörite görkezmäniň gelenligini aýdýarlar. Dip ýokary sınıf mektep okuwçysy anonimlik şertinde gurrun berdi. Okuwçylaryň enatalarynyň ençemesiniň tasdiklamagyna görä, noýabryň başyndan bäri edilýän duýduruşlarda täze ýyl ertekleriniň baş gahrmanlarynyň şol sanda Ayaz Babanyň Gar pamygyň 2024-nji ýylyň nyşany bolan luwuň ýagny balygyň keşwini geyip şäheriň köçelerine çykmagyň gadagandygy hem bellenilýär. Köçelerde pirotexnik serişdeleri, partlayıcı maddalary ulanmagyň, bengal çyralaryny ýakyp, şatlyk we şowhun etmegiň hem gadaganlygy duýduruldy. Dip paýtagtly ýene bir ýokary sınıf mektep okuwçysy anonimlik şertinde aýtdy. Muallimler bu gadagançylyklaryň sebäpleri barada açaçan düşündürüş bermeýärler. Ýöne olar muny berjaý etmedikleri we olaryň enatalaryna administrativ temmi beriljekdigini, jerime tölediljekdigini duýdurýarlar. Şol bir wagtda muallimler täze ýylyň hökümet tarapyndan kesýitlenen ýerlerde belleniljekdigini we bu ýerlerde täze ýyl arçasynyň hem goýuljakdygyny aýdyp, raýatlaryň diňe şol ýerlerde bayramçylygy bellemegine ruhsat beriljekdigini aýdýarlar. Häkimetler paýtagtyň bilim edaralarynda täze ýyla garşy gadagançylyk duýduruşlaryny güýçlendiren mahaly Arkadağ şäherinde habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, iň uly täze ýyl arçasyny dikmek çäresine hem girişdiler. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun bilim ministrliginden tesbir alyp bilmedi. Türkmenistanda ilatyň agla we köplügi täze ýyly esasy maşgala bayramçylygy hasaplaýar we höwes bilen belleýär. Ýöne geçen ýyldan bäri Türkmenistanda täze ýyl bayramçylygyna garşy wagyz nesihat işleri öňkü ýyllar bilen deňeşdirilende güýçlendirildi. Häkimetler bayramçylyga garşy gadagançylyklaryň bir näçesini güýje girizdiler. Döwlet edaralarynyň öňünde täze ýyl arçasyny oturtmak däbi çäklendirildi. Mekteplerde we çağlar baglarynda täze ýyl oturuşlyklary ýatyryldy. Geçen ýylyň ahirinde Balkanda täze ýyl çäresini geçiren bilim işgärleri Milli Howpsuzlyk Ministrligi tarapyndan soragy çekilip, jerime tölemäge mejbur edildiler. Geçen ýylyň 31-nji dekabryndan şu ýylyň 1-nji ýanwaryna geçilen gijede täze ýyl ertekleriniň baş gahrmanlarynyň şol sanda Ayaz Babanyň Gar pamygyň 2023-nji ýylyň nyşany bolan towşanyň we 2024-nji ýylyň nyşany bolan luwuň ýagny balygyň keşwini geyip şäheriň köçelerine çykan adamlar we ilaty olar bilen suraty düşürýän suratçylar jemgyýetçilik düzgünini bozmakda aýyplanyp polisiýa bölümlerine alınıp gidildi. Şonda resmi media Aşgabatda täze ýyla bagyşlanan ençeme çäräniň şol sanda konsertleriň geçirilip, teatr sahnalarynyň gurnalandygyny habar berdi. Ýöne täze ýyl bilen bagly ýurtda girdilen gadagançylyklar we çäklendirmeler barada hiç ýyly maglumat bermedi. Geçen ýylyň ahirinde täze ýyl bayramynyň öňü syrasynda Balkan vilayet häkimligindäki çeşmämiz häkimetleriň ýurtda täze ýyly bellemek däbini tapgyrlaýyn esasda çäklendirip, öňümizdäki 3 ýylyň dowamında dolu yatırmağı meýilleşdirýändigini aýdypdy.